Akşamınız hayırlı, hormatly kardeşler. Bugün yine de raşizm baradaky ýygnaşymyzyň 7-nji oturuşuna, ýani ýygnaşygynda duşuşdyk. Eee, Geçen hepdede bolan mesele bardy. 6-njy atdel bilen baglanyşykly. Sebäbi biz ýurdun içinde raşizmiň şahalaryny gözleýäs. Eee, ýani şahalary bar. Şonu açyğa çykarjak bolýas, düşünjek bolýas köpçülige. Köpçüligiň dikkatyna, pikirine hödürlemek üçin birinji nowbatda, ondan soň däm etmeli bolsa ortağa çykjak. Hemmekim üçin aýaýdyň bir maglumatlar ulanmagyna. Hem bize hem beýleklere, ýa beýleki diýänim, daşary ýurtnameleriň bolup biler, o halkyň özäm bolup biler, ýa-da käbir guramalar bolup biler. Indi geçenki ýygnaşygymyzda 6-njy atdeliň üstüne durup geçdik. Bu gezegem o 6-njy atdeli birazrak giňişleýin alyrys. Ýyldaşymyz bar Wepa. Häzir bize düşündirip berer. Bugünkü temamyzam raşizm we 6-njy atdel. Ýani hemmekim bilýär 6-njy atdeliň bardygyny, ýöne edilnämedigini o bilýäsmi, bilemzokmy? Ony häzir Wepa kardeşimiz söz verecek, uzun bir söz boljak. Yani aýratyn bir meclise hem bilgi hökmünde maglumat ödürilecek bizim hemmämize. Onda sözü Vefa kardeşimize verip başlaýabereli. Salam oturnaşlar. Kemine salam. Bu gaýtgaçy gurrunlar 6-njy atdel kim Türkmenistanyň näme simbolu, näme pitratyp ýykyp Türkmenler şu kim önümçilik etse, kim öňe barýan urup dep şu ruhun döküp birenler barada aýdyp geçeli. Hine şu näme wagt geçen kemine şu geçen çykyşlaryňyz aýdan ýeriňiz barda şu günäni aeroport meselesi barada şoňa da deyip geçmeli bolýar-da. Ana aeroport meselesinde Türkmenler barýanlar, çykýanlar, gelýänler, sizi hiç kim diýip sizi şymalar edýär. Puluň bolsa puluň alyp galýar barlar. Çeliň bolsa çeliň alyp galýar. Şoňa meňe satlar-da. Ondan şoňa şunýalak zat diýip geçipdiňiz kemine. Şoňa seredip duranyň günäsi kän diýipdiňiz. Ýadymyza düşýän bolsa. Hawa. Ana şonýalak bizim günämiz ana meňim günäm şonýal liwaýdaýyn. Kulluk edildi da seredip durdum da. Ondan soň 6-njy atdeliň etýän işi şu geçen de çykyşlarymyzda şu üstüne bir goşok ad familiýalar bardy. Bir arkaň şu girip çykyp pıňalyk meňe tutmasyn diýip bermesinler 21-nji asyrda bunu götüren ok hem günme goýan ok diýin. Aýtmaly bolýar 6-njy atdelde. Adamlar näme taýlaýşlary, olar kim, näme iş edip görür, uçaska goýgan işe sokup berýärler. Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň 6-njy müdiri 6-njy atdel bolýar. Şöhrat Nurmuhammedow, uly leytenant, pomoşnik Serdar. Kimin elinde biznesi bar bolsa, kim guruluş bilen işleýän bolsa, istenlik zat firma bolsun tapady ýok, önümçilik. Türkmenistan içeri işler ministrligi MWD 2-nji korpus. Olaň şu 2-nji etajda ýerleşýär. Oňa padwalanma adamlara näde abarşat etýänleri diňe urýarlar, gençler we urýan adamlar kim približitelne ýaşyny şu halmada ýaly sat çalyr giden adamlar ýaşy ýöne približitelne aýtýan bir zatlar diýip turup aýne şuňa zatlar diýip urup kösep onuň gapy duran eskerem şu eşitmesin diýip aşağı kuk görýärler. Bu 6-njy atdeliň etmeli işi narkobaronu, krupny partияdan şoň üstünde işlersin ýa başga zatlar edersin.
O bulan etýän adyny işe geldi. Üstü başy arassaja. Orfadar o da ýa-ni. Şonda женское отделение bar. Şo gyýdan eşik atýan ýerleri. Gelýär, ha ha hi hi gülüşýär, atýar. Soňra boş wagty futbola gitýär, soň ýene gelip adam talaýarlar. İşin rejimi şonýaly. Ine watan satdan habarlaryna ýöne aňyryp durandyr. Kanun ba, kanun ýörýär, şo şeýle, şo şeý diýip etdi. Kanun ýörýär bolsa nemede ýok kimine. Neme milli hukukçuluk, Türkmenistanyň ýene göri hem ministersiýa şo bir ýerde ýöne şolar şeý diýip görnenok. Şonýaly neme bol. Ýaşul adamlar çykýar da gapydan. Neme diýip gurrun berýärler. Bu alfa diýe günüm düşdi o näme soku. Neme diýip gurulýar, garyp gurulýar. Önümsiz, nigramatly, garyp gurulýar. Ağam, sen bilýär bu näme diýen? 6 düýmek emmeden ýüreg, emmeden sırty bolan näme? Kimmiş o? Garyp gurulýar. Ana. Aha. Mister Gurban bolmadyr. Şo zatlar çyn bolmaýan bolsa. Şo zatlar ýalan bolýan bolsa. O sen görkezä, kanun işleýär diýen. Hemme adam ýörýär. Hemme de как положено diýen 16-njy derejede nämiş götün berýän. Onda adam talap, biznesi elinden alıp kimse ağlak etdi, kimse uğlak etdi. Ödem ne adam bile gurulýşleri. Gramatly bir biznesmen birden oňa jaň etdiler. Türkmenistan näme şey işler ministri 6-njy müdür gelmeli şunýa o ýaşul näme diýen. Ha, enim düşünmedim näme diýdim. Ýumagdyňy plan ýumagdyňy şey näme etdiler. Näme ýöne köý gurulýşleri näme oşo обычный грамотный biznesmen bilen gurulýşleri özüni alyp barşlary şonýaly. Aňyrdak adamym näme pikir etdi. Men barsam bir kelýän boljak bolýam kada pikir etdi. Näme bermeli, näme goýmaly. Herkim elnäki berjek, gapetjek. Indi şu 6-njy adderle işläp görenler ene kim näme okudy, niren okudy, näme obrazowaniýa aldy. Ona aýdyp bereyim. Serdar ýol wadyr. Aşgabatda Serdar ýolyň bir ton uýan adamlar şoň köpüsi. Okudy görnä. Şo Serdar ýol wadyr, şoň bir ton uýdurar köpüsi. Ya biri başga zat guýdurar. Ýöne men bilemok o wagtlar şu Haramaş Niyazov waka okan bolmaly bular. Ýaşy birazjyk ulrak. O wagtlar Polisiýeska akademiýa ýa ýan gurulanmy ýa inte gurulman bular wa institutda okap soň oňa geçenmi o ýagdaýyny bilemok. Ana şo bir ton uýan polisiýada gitdi onu guruluşy etdi, o tadan näme iş ýapdy. Ýa şo ana obrazowaniýasy şo Serdar ýolyň bir ton uýar. Ana şol we şoň deň duşary. Tek bu 16-njy adderle o başga polisiýa bolup iş ýap berenler ama näsiz halk jalykyandyr. Ay polisiýa näme, ay eýle beýle. O bir ton uýup beren adam bolsa polisiýanyň işini ýöretmez. Şonýalatdyr özlerini tutup getirýänler kimler? Birini çoğunludan getirýärler, öýünde konyak ýasaýmyş, ýa ýene ör. Ýa biri öýünde çelim näme etdi, çelim söwdasyny etdi. Ýöne şot talap berer, özlerem bir eşek kimi urýarlar. Mümkin. Aha, ana näme wa? Türkmenistan şu ministersiýa şu orfadaryň ýanyna ýerleşýän. Geçengede şu bir watandaşymyz aýtdy, şu ýoldan geçende diýe şu näme ştraf etdi, gatdypda. Ana on kimden aýdyp beren? Oňa batalyon ýa grajdan eşikli. Reaksiýasy var ýa-ni oşo diňe ýylda çykýarlar. Türkmenistana myş edara var diýip bir edara bardyr. Şo halk dik başak öğretmek üçin halky
şolaňa viziti oramızda şey diye aýtjak kim diýse kança çykdy ýa-da. Näme? Ana olar 20 manatdan zatdan çöpleýär, adamlardan ölen wezipese iskerliden aýlyklaram az, ana şondan günüm göräý diýilen. Şu üstü başy nemerek bolsa haparak bolsa işden çykyp gelýän bolsa iki gözlerem şonmy şo şondan Ýöne günüm göräý 6-njy diýen soň addeler şondan. degişli ýöne ha. Yo olam şu içeri işen bir bölügüni degişli ýöne edil 6-njy addere degişdi. Sebäbi 6-njy addeli emmeden ýüregi diýip hasaplaýarlar. Garyp düşünjede nigramatny mümkin näla kime näme diýjem bilemem o. O emmeden ýüregi bolsun, syrty bolsun kanun ýörýär, kanun ba diýip ýörür da. Onu ýörýän bolsa, o nädip oň ýüregi bolýar ona. Onam näme wa ýene? Ha, şu altın kimine nemesi wa başlygy. 100%dan başlygy şol. Inçe yüzlü Türkmen däl 100%. Milleti Ortam neme däl? Orta Aziýanyň. yo Orta Aziýan Evet. kam däl, ortam däl ya Armenin ya ýene birden şonýaly bir adam. Bunan bildiren okur, ödem şu paýda gelip gören esleri bildiren okur. Ilgap kapyny açyp neme etdiler, giyir gitdi bir barça etkal bir adam. Aha. Bulara 10 ýyllyk bolýany kim beripdir? Ana ertek gün ýöne Türkmenistana Великая непобедимая русский народ olam ýykylyp barýar. Olam ýykylyp barýar. O terrorist hökümet da halka gan ýutdurup beren. O ertek gün näme bolmaly? Näme adamlar öňkärler 21-nji asy aşam ýatsaňam günüňe goýanyp böwrüňe dürtüp hakyny talap etdi. Ana şo geçen gezek çykyş ederinde şu ýene şu 6-njy adder bardy, şu üstüne goşşokdan atdymady ken ýadyma şonu näme? Ha, ana bular şu esasy simbol ýyldy bolup hereket etýän şu Şokratjan bilen Serhatjan. Şol biram şu Şokrat kimiň oglulygyny bilemok. Bir izwesny adamyň ogly ýaly ýalňyşçan bolmagyny bilerin ýöne. Näme? Näme Türkmenistan istir. Şoňa paçnysy. Onu bu ada Türkmenistan içerişe ministrini bir goýup durup, Hudaý sakynda var ya, çopan oğlan gelsen berdi işe diýen ýaly. O ne sözümem ýok dogrumasy. Pahyr tamam her şoň boýundan basylyp gitmeliler bilen. Şu näme şu Yıldız kemine şu batalyon ýanymy Farşy altyncı addel. Olaryň şu barşa halkdan günüm göräý diýilen şu halky tanymary bir gapdan maşinistwe işlerem ýöretýärler. Şu halka alla pin edip ýa şu maşinistwe işlerini ýöretýärler-de. Ondan soň näme bady? Mehmet näme? Çakyf Mehmet. Olam kim okuyacak bolsa Palçesk Akademiýa salýardy. Soň näçe kaçyp gidenler, içeri işler ministrinden kaçyp gitdi. Boşatýardy gullukdan. Şu boşamarlar gullukdan on ýöne baraňda aýtdy, bir utanarsyň, bir ýüzüň sesi näme? Şu Palçesk Akademiýa girjek bolsam nim aýdy bermaň gukdy. Onam Palçesk Akademiýanyň içinde hukuk fakultetleri bar. Hukuk diýende gördüdi, hemmesini jemleňdi dep şu bütün uýmalar Serdarýa. Şu Serdarýa bolýarly. Onam şo wagt girseň $15.000,
Gullugy torup soň hay pulum ýok şu wagtda diýip wagtyny getirseňem $50.000 da Hmm. şol ýaly akkauntlara näme iş alan ýaly şol ýaly diýerler da. Okuw girjekmi, gullukdan başajakmy ýa ýene bol. Ona şo arada aýdyp geçjekdim kemine. Adar ýende üstüne goşmaly daptar goşar. Bor. Aka vatandaşlar sezer. Biraz 6-njy addel ýanky iş dünýäsine esasanam öz nemesini alypdyr. Gol astyna alypdyr. Ýanky iş dünýäsindäki adamlar gorkuzyp, ürküzüp, urup şolary basyp neme edip berenler 6-njy addel bolýardy. Hawa söz almak isleýän bar bolsa 5 minut bilen çäklisinizdir. Bundan soň 6-njy addeliň şeýle işler edýändigini bir kysany atlaram geçdi. Şu 6-njy addel bilen baglanşykly. Me ýagdaýlar şeýlerek, owa näme diýersiňiz bu zatlary eşitdiňiz. Şularyň edýän işleri kimiň peýdasyna we kimleriň ziyanyna? Näme maksat bilen edýärler? Diýilen soraglary gozap bilersiz bu taýda. Söz almak isleýän barmy? Wepa sana özüňe bereli 5 minut bilen çäklisindir. Wagt sende de görünýär. Kimine näme näse bilen şu etmeli iş. Şu uçaska bolan etmeli işini etdiler. Ben geçen bular näme tasattım. Ana kim bilen maşinlar yaşar. İnternetin gowşady Yük ýa-da maşinlar vardır kırık. sesin bölünýär şu wagt. İnternetin gowşanok biler. Yük maşinlarinden yük kim näme Sesin düzelmedi. Entegem bize gowy gelenok. İnternetin gowşan bolmaly. Bolmasa internetim düzedäý. Başka söz almak isleýän barmy? Muhammed kardeşimize söz vereyim. Sağ ol Erdoğan. Ben açıklarım üstayda şol 6-njy addeli bolsun, 5 bolsun, 7 bolsun şol hem häzirki orada şol emeğe hyrmat edýär. Erol Topara. Oňa as üstünde de bularyň edýän zady halkyň ruhuny peseltmek diňeje düşünýän zady. Halkyň ruhy taýdan halkyň nemesini düşürmek bir agyr meselede edýän işleriň hiç bir nemesi ýok, karşylygynda bir jezasy ýok. Näçe jeza bersem bar diýiljek derejede. Şoň ýaly bir jenaýat iş edýärler. Onuň üstadynda ýa-da dinleýänler bardyr ýanky daklat bermek üçin nemesini ýokarsyny. Mana şolaryň hemmesem bir söz bilen aýdanda öz dili bar şolaryň. Şu raşizmdaky köp ullanýan bir dil we tryapka diýýärler. Tryapka men tutmaçyna biljek garly. Şu diýärler şonu. Şu hemmesem şolaryň bir tryapka. Mertebe diýilen zatdan uzak, mertebesi ýok hiç şeýle. Onuň bardyr öýdýärler ýa-ni häzirki döwürde şu wagtky döwürde şolaryň alyp barýan işlerinde ýa-da ýanky buyruk goýunça hereket edýändirler belki ýöne.
Serediýän birinji şutaýda eýem şol organ işinde ýa mehemeti bolsun, prokuraturada bolsun ýa-da ýanky polisiýada bolsun, şol adamlaryň hiç bir mertebesi ýok, şonu bildirdiler. Mertebe diýilýän zatdan gaty ýok, özlerem şol tiryapka hemmesi. O zaman ýanky bir ýagdaý bar. Gator ahlak dereceden pes şol adamlaryň. Bir türkmeniň bir sözü bardyr, "Mungarda bir kerep" diýip. Şulara bir halkyň bir ayağa alyp bir gahar edip, şulara garşy bir şapbat çalsa şunu müňerde eşdilýär şol. Bir-birinden eşdilýärler şunu. Gator pes derecede, ahlak derecede, adamçylyk derecesi men fikrimçe. Şu taýgam şular gelende ýöreýte saýlanyp getirilýär. Belli sinaglardan geçýärler. Şol pesligi boýunça ahlak derecesinden, sinaglarından ýa-da ýanky mertebe derejesi sinaglarından geçip iň pesinden pes saýlanyp gelýär şu taý. Häzirlikçe şunu aýtjak. Sag bolun. Sağ olun. Ýanky ahlagynyň pes bolmagy bilimsizlik bilen, ahlak bilimsizlik bilen ýa-da bilim bilen baglanyşykly da. Serdar ýolunyň betonuna uyan bolsalar, şolda häzirki işläp ýörenler Niýazow döwründe okapdyrlar we beton goýupdyrlar Serdar ýoly. Näme? Soň bular okaman beton goýup, soň izinden diplom bersen bir adamyň eline, şu zat bolýar ýa-ni häzirki bolup duran zatlar ýa-da bolmasa da şu zatlar aňsatlyk bilen edip bilýärler. O sözü Wepa kardeşimize bereýin. Kimine Mr. Gurbanulyň ogly Serdar adar bilmän prezident bolan. Kakasy gurulýanyny aýtmapmy? Ana şu 6-njy adelyň wozrosty, şu Serdar bilen deň. Şu Serdaram şu beton ýanyň nemesine geçýär da, ana şu siziň prezidentiňiz şu. Bütün şu Türkmenistanyň prezidenti bolup oturýar. Onda nemeni aýtjakdym şu Halbradagy nemeni gurrun berdi maňa. Maňa da şu geçen çıkışda aýtdy. Bir zatlar diýip ağlap taşyman ýapdy diýdi. O döwürler o başga karakter bolýan. Indi şu atlar açaçan ugraja edip urup başlaýarlar da. Harmada aýdandyr Türkmenistan denýär şu deputatyny ýa nizakony şeýitdiler diýär. Bu wagt näme etdiler? Açaçan elge alýarlar. Sak hiç adam yok. Hemme zat biziň elimizde. Hiç sada paçinýas edemok. Siz hiç kim diýip gün ýüzüňe aýtdylar. Ana adam gün açaçan. Ýöne o harmada gurrun göre o döwürler. Birazçyk harmada bir öň gurrun gören adamma. Şu Niýazow döwrüne. Şu hemme ministra urup dep ýalar da. Oram urup dep ýalar, döşen adam oturup. O döwürler başlanan bolmaly sebebi diýe çökürdüp köke beripdir diýemi. Mekan dolu adama şona bir zatlara diýip kalmady. Diýe çökürdüpdir diýdim Niýazow şolary. Başlan bolmaly otalardan bara. Ondan soň şu neme wa Türkmenistanyň Amon ady naçar nahrana çykýar. Şu Watan Satanyň programasyny görýän bolsaň oň bir günne düşüren ok bir kadry gejete 8 günmi ýa bir hepdemi ýa şu
10 gün meşoňa paýlap zapis edip şey diýerler, ondan soňra prezidenti hiç kim görmüyor. O hiç kim otuýup pöwredesinde burada urup depilipdi. Taklarda hemme ministrler köşke barýar. Şo naçar nahra çykýan. Urup depmer bolsa sen tozanyp kap görýärler. Bamada oturup durýarlar. Biram şo üst açyk maşina. Şo haýylja gitdi, şo köşküň territoriýasynda olaram kasymjalar izin algap durar. Türkmenistan wagtyna bilýär. Şu suwak zat maskara bolup. Ministrler mi? Üçin işe. Ministrler mi ılgaya? O şo maşynyň izine ýoşup bilen sürýär, şoň izinden ýetişmeli, algap daklat bermeli. Nesen ministr bolsaň, baryp günde daklat berýän, şunýa o berýän daklat näme diýär, mende yalan näme. Ana şolary maşynyň izinden algap diýerler. Onu oturup durýarlar, üstüne tozan kakıp urup dip görýärler. Oňa prezident deregen nahranasy bar. Näme Türkiýede ýüzünde gömmen aýdyp durýar. Biraşo bir gün bir reňany baýa görüň, baýadan gorkanma ýok. Bilen okular, lakin şu baýurlar gorkan ya kaçmıyor. Yürüdük. Ne dedik ya? Sesin yine de bozulup başladı, düşünüksüz olup başladı. Maydan zatlarım. Ama internete oluşa diýäle. Başka söz almak isteyen var mı? Biraz yankı 6. addeýelim. Näme maksat bilen o işleýänligi belli. Yankı nämäniň uğrunda. Öňe şonu näme üçin edýär? Şol näme ýol näme üçin saýlapdyr? Bilen soramaly biz özümüze. Emme kim? Şo soragy gozgamaly. Ýani jogabyny göne häzir aýdybam bilmersiňiz. Yerinde görmeseň köp zatlara maglumat gerekdir. Onu gaýtmak üçin. Öňe soralmalydyr şo zatlaryň aňyrsy açylar ýaly. Sözü Serdar kardeşimize berýän. Teşekkürler yurttaşlar. İnternetimiz Petra kol ses var ýa-mı? Nawa. Sayda görünen surat diýen şekil 6-njy addeýeliň etmeli işi Türkmen halkynyň erkinligini bermelidir diýip düşünýände. Bunu näme üçin edýärler, kim üçin ulanýarlar, kimiň hyzmatynda? Indi kadrlar barada aýtsam, bu taýyk bu sistemada bilimsizlik saklanýar-da ýurdumyň içinde. Eň bir iş başarmaz öz ugundanam satyn alyp diplom satyn alyp barlan adamlar ýaňa bellen geçildi-de soň ýani eň bir düşünjesiz, ahlaksyz adamlar saýlap ýürüýär diýerler da şu taýlar. Öz halkyny taýaklap biljek bir ahlakly adam barmaly däl-de o taýyk. Bunun içinde näme üçin söýdülerleri, iş başarýan adamlary, aýdyňlary taýaklanýar. Şolaryň üstü bilen halka mesaj berilýär. Siz erkin dälsiňiz. Şunyň ýaly bir çäk bar, şondan çykmaly dälsen diýip. Onsoň ýani Muhammed kardeşim aýtdy da şulara hyzmat edýänleriň hyzmatçysy trapka diýär-de. O başgarak bir sözüm ma gaýyň it diýilýär. Sakardan gelýänler. Berde känwir näme edip durmaly? At tutar. Şu sözleri. Hawa. Elbet söz da suç işleri diýär.
Indi bular bar niyeti terör topara bolsun, bulara gyzyklandyrmaz, ors bolsun, ýene-we bolsun, niyeti ahlak pes adamyň mydama ýallaklamalydyr, ýumşakrak söz bilen. Ol öz halkyny taýaklamasyn, taýaklamasyn, o zatlary gyzyklandyran ok. Bir nähildi waden bir düşünje, bir harakter, oňurgasyz adamlaryň üşen ýerim kalýanlar ýa-da. Mene şöyle görýän-de. Bar nemäniň türkmen toprağının erkinsizliginin şulardan gelip çykýar diýip düşünýän-de. Halkada görüldi bolýaşylar. Sağ olun, bir wadaşylar aýdym. O sözü söhbet kardeşimize berýän. Sağ olun söz berenine. Döwlet bolýan bolsa, şu döwletiň hökmen goranyş nemeleri bolmaly. Daşardan awa gelip biljek howpdan goranma toporlary bolmaly. İçeriden çykyp biljek, döräp biljek howpdan goranýan toporlary bolmaly. Ya topor diýip aýdyn bärde ýa-ki gurama ýa-bolsun tapa diýip. Gurun bärde 6-njy addiýalakda gidýän bolsa, ýa-ki içeri işler nemesine wagty gidýän bolsa, bular hem şol içeride döräp biljek howpyň öňüne almak üçin öňüne almak üçin döredilen aýratyn bir gurama bol, ýa-ki topor bolup durýar. Ýani buň edýän işe mine ýa-ki wepa kardeşimiz aýdyp geçdi. Diýmek bular içeridäki garamaya kalktan başlanan ekenler, şu esasy biznesmen bolsun, söwdegar bolsun ýa bolmasa şu iş adamsy bolsun, şu iş adamsyndan başlaýan ekenler. Demek bunyň ýa-ni Serdar kardeşime aýdyp geçýärler, şolardan görelli bolýan ekenlerden garamaya kalka. Garamaya kalka neme göz bolýar, ýa-ni şolaryň üstü bilen neme diýip aýyrmak. Şeýle bir zat bar da, şol iş adamlary näme esasynda öz nemelerini goramaly bular. Öz işlerini alyp barýan işlerini goramaly. Kanun esasyndan goramaly. Al şikaýetlerini kime ýetirmeli? Ya Berdi Muhammedowlere ýetirmeli, kime ýetirmeli? Berdi Muhammedowler häzirki wagtda Türkmenistanyň kanundan hem ýokary derejede de Hudaý ýerine goýup çökünip ýörler. Ýani şol adamlaryň howpsuzlygyny ya şolara gelýän awant biljek howpy goramaly adamlar ýa-ki 6-njy addiýalyň işgärleri. Goşadyrnaň içindekiler. Ýani bular näme etip ýörler? Kanundan peýdalanyp bunan geçdik inni, ýöne bularyň şol jemgyýete ýetirýän täsirini bilen oklara diýip bilmeýän bärde bilýärler. 100% bilýärler, aňary uju bilen bilýärler. Şu jemgyýetiň ösmegine esas sebäp päskel bolýan gurama dunamy özleri bilýärler, ýöne bil kaslaýan edýärler buny. Bil kaslaýan edýärler. Edip duran işleriň jenaýat bilen bilýärler. Ýöne wezipesinden peýdalanýarlar. Hukuk goraýjy edara diýip. Indi bular bir söz bilen aýtsak, terrorist bolýarmy, ýa düşman bolýarmy, ýa bolmasa halkyň saýlanan adam bolýarmy, kim bolýar, endi üstünden haýsy bolýar. Elbetde bular hiç kim neme däl bulara laýyk däl, terroristdiň hem terroristi bular. Sebäbi öz halkyna garşy daşardan näl içeriden öz halkyna garşy jenaýat işini alyp barýarlar. Ahlaksyz hem däl, ýa tryapka da däl. Olardan hem hasyp beteri. Bir edip duran işlerini sanap nemet bolanaga bunu sanap gutarıp bolanaga. Indi häzir bir neme bir halk watandaş kanunen peýdalanjak bolup, okey kanun zat bilmeýän bolsun, advokat tutýar meselen. Kanundan hiç bilgisi ýok, advokat hakyna tutýar. Men hakkym gora diýip. Ýa tutan advokatlara maşrular bilen bir adam, men 6-njy diýilýän adamlar bilen bir adam. Ana hany kanun bärde? Yani kanun bar diýip görkezýärler da kanunun ýokdugyny. Şu watan satan habarlaryndaki diktirin aýdýan sözleri bar, formatly arkadagymyz kawiçkan içindäki ýa arkadagy serdarymyz diýär. Kanunun ýokdugyny şu sözler bilen bildirip durar o ýerde.
kanundan has üstünlüğünü şolaryň ikisinin. Söz dedim. Şu ýerde sag bol. Sağ ol. O sözü Muhammed kardeşimize berýän. Sağ ol. Erda. Şimdi Söküt kardeşimin bir aýdanny näme etjek taýyryna kanun diýilýär. Kanun demokratik ýurtda diýelim ýa kanunlaryň bar ýerindäki ýurtda tory bilinir. Ýani häzirki döwürde bu adamlaryň ýanky 6-njy adliýa bolsun, mehemeti bolsun, prokuratura bolsun, bu adamlaryň hemme üçin kanun şol ýokarda oturanyň kimligem nämeler, bol bir başga bir millet bolupdyr, gaýry millet gelmişek bolupdyr. Ýani şo taýdaky aýdylýan zat bular üçin kanun. Sebebi bular üçin de bulan özleri mertebesi ýanky ýene bir ýerde şu sözünden gaýtalajak tirýakda da. Bular üçin ol ýanky bir kitapda ýazylan ýa-da Türkmenistanyň konstitusiýasynda ýazylan bir zat bular üçin hiç bir gymmaty ýok. Bular üçin gymmatly şol ýokardan bir söz aýdylypdyr. Onuň bir araçyň üstü bilen getirilipdir. Şo söz şunu etmeli diýip şol bular üçin kanun. Onuň üçin şu taýda başlanan etaty iş düşýän ýer ýene bizim kardeşlerimiz bolsun ýa-da şu ýayınlary, şu çykyşlary dinläp oturan ýerleşlerimiz bolsun. Düşünýän topar. Düşünýän toparyň üstüne düşýän pikir edýänem däl, şondan başga bir ýolum görnenok. Şolar has aktiv hereket etmeli, has aktiv şekilde halkyň aň düşünjesine girişip bolmaly. Ne halkyň içinde, köpçüligiň içinde görüp bizim düşünjelerimizi paylaşan adam gatken her bir belki 5 adamdan 3'ü 5'si, 3'ü 4'ü paylaşan şu düşünceleri. Yani her kim çıkış yolunu tapanok ýa-da şu ýagdaýyň şeýle bolmaly däldigine aňa düşünje ýetip durýany. Onuň nähili çözgüdi bar, nähili etmeli şonu tapanok ýa-da benim halkymyza uly iş düşüpdir. Çaýhana toparmada hemen şu ýanky ýerlerle dinläp düşünüp oturan adamlar var, şollara uly iş düşüpdir. Şolar hereket etmeli. Sebebi o taýdaky ýanky bu kardeşimiň aýdyp geçen var ýanky ministrler zat diýilýär, ministrler ýa-da organ işgärleri ýanky mehemeti, polisiýasy, prokuraturasy o taýlardan bir düşünje garaşmak gerek gel. Bu düşünjeni ýapmaly. Ol adamlar onu nemetjek derecede däl. Onu düşünjek derecede däl. Onu diňe şol şu gün taýýan ýa-da bir ýerinden bir söwünje eşitmän gaterze söwünçler eşitýärler. Bilişim boýunça, çakaşym boýunça eşitýän söwünçlerini ýönükli bir halkdan gezip bir eşitse bularyň berjek nemesinden garşylygyndan has, 10 esse, 100 esse bir garşylyk aljak ýa-da o taýdaky adamlar ýa onu öz ýüzüne şeýle bir mesaby gurrun hökmünde kabul edip biljek derejeye gelen adamlar. Şol adamlar häzir şo taýda otur, ministrlikde otur, ýanky hukuk we iş edaralarynda oturan adamlar. Bu adamlar mertebe diýilýär noldan amaşatdy. Onuň üçin o taýlardan bir da garaşmaly däl. Benim pikirimçe şu esasy mertebesi bar, düşünjesi bar adamlar hereket etmese başka ýolu ýok. Benim pikirimçe. Şonu etjekdim. Sağ olun. Sağ ol. Sözü Umyda kardeşimize berýän. Sağ olun. Şurada bugün 6. adjalyň söz misaly getirilýär.
Menem şuna bir misal getirin. Türkmenistanyň içinde wagtym bu 6-njy adjalyň mehemeniň näme işler bilen meşgullanýanyny bilmeýärdim. Näme işler alyp barýar. Häzirinde buňa aklym ýetip başlady. Niýazow döwründe wagty narkotika ýol berildi. Hemme Türkmenistanyň %80% narkotik, her bir maşgalada bardy narkotik kullanýan. Soň Berdimuhammedowyň döwrüne gelen wagty narkotik ýatyryldy. Toplamaya başladylar narkotik satanlary. Soň şu wagtlary 6-njy adjal narkotik çekenleri satýanlar däl-de çekenleri toplaýardy köpräň. Bu bizden goňşularymız bolsun, şu oba yerlerde hem yerde tanışlarımızdan bilýärdik bunları. Şulary Çerjegin Kastanybay köçesinde Şystoy adjal dep bar. Şu Çerjegin adamlary bilýär muny. Şurada padwaly bardy. Şu padwalyň içine atyp tırnaklaryň arasına iňne sokup, şuňal gynap adamlary edilmeyen suçları boynuna atıp näçe adamlary türmeye attılar. Muňa mysal men goňşularym köp adamlar bar. Şunun ýaly işler satýanlary däl-de edýän çekenleri alıp toplayanlaryny bilýäs. Inde bulam şu mysal bir sany mysal şu. Bu 6-njy adjalyň edýän işlerinden. Begüne adamlar türmeye attılar. Üstüne cezalary yüklep. Häzirlikçe şunu aýdyn, soňra koşar. Mava. Doğru. O sözü Vefa kardeşimize berýän. Başa otanlaşlar internet kesilip kaldy kemine ýa. Ýa 2012 döwri 11-de 13-de öýtýän. Narkodel diýip bir bela batdy kemine. Yıkıp toldurup bariyata dolap türep ne şu. O 6 o 6-njy adjalyň usulini işleýärdi şonýaly. Adam talyýady onu şu narkodel diýip bir bela bady. Ama yani şu internetin kesilmeye kapı aydanıp şu 6-njy adjalyň ýygnan adamlar var vilayetinde. Onun yeri gelir atlar sanap bermeli o. Ýygnanlaram kim? Pensioner. O pensioner diýimde kim? Türkmenistanda görýän elseňiz minister pensiýa çykdy. Ya prezident pensiýa çykdy, ya prokuror pensiýa çykdy diýip görýän elseňiz, biriňi görýän elseňiz, ýa-da eşderim därsiniz. Eşderim bolsa gana ýöretdiler. Ýygnanlar ana ya ýene gör, söwdegar bolsun. Şuňa ýygnan adamlar bar. Ana onun öňüm şu narkodel bir bela batdy. Bir kafe işleýän bolsa girip muty içmeli şolar. İçinde gyzyra oglan gidip barýan bolsa şu ýanyna gyzy ýapyşyp o oglanyň bir zat diýjek bolsa onam näçe ýyl basyp goýýar. Ona men ýa şonu aýdanydım, şonu ýetişmedim kemine. Narkodel diýen bir belamyz bardy Türkmenistanyň bir simbolu. Sağ olun. Sağ olun. Sözü Mive kardeşimize berýän. Sağ ol söz verenim için. Sesim gelýärmi? Mava. Şu 6-njy adjal diýende benim şu 6-njy adjal barada aýtjak öz tejribem, öz başımdan geçiren aýtjak bolýanda. Ýadyňyzda bolsa şu Lebap vilayatynyň Gök bazarynyň ýanynda Kristal diýip bir altın magazinimiz bardy bizim. Şu ýerde aýal gyzlar işleýärdi. Şu 6-njy adjal 3 aýlap şu Kristal magazini näme edip aýallary padwalda saklap, urup kırıp şu ýerde Lenin kolhozdan Oля diýip öz Oля bir zatyna Lenin kolhozdan şu bize ginekologiya kravotечение bilen geldi. Göwreli aýal. Soň o çağırsam 3 aýlykdan geçipde onu mecburi abort etmeli oldu da narkoz verip. Ertesi günü 6-njy adjal bizim üstümüze çöktü.
siz şu ayalı näme bereminli bolmadyk yerine bereminli diýip şunu çeýstilep näme etdiňiz diýip. Soň o ýerde uşu dokazatelstva, ultrasonyň nämesi hemme zat bolany üçin indi gepleşendem meň ýanyma starşy diýip ýanyma berdiler-de. Şu gürrüň men alyp bardym dokumentlarymyň hemmesini barladylar. O yerden hiç zat çıkarıp bilmediler. Ýöne şu ayalların içinde bu ýadymda eger dogry bilýän bolsam 92 mi 93-nji ýyl emme danylar barda şu mahal ýadyma düşen ýok. Şo ýylyň gürrüňine aýt otyrdym men. Indi soň dokumentlary gördi. Meň izime düşdiler. Näme işikde duran almaly däl näme primat edilen saatlar var da ondan başka wagt daşardan gelenler almaýarlar. Şu ýerdäki gyzlaryň birinden ejikläp sorap bu nirde ýaşaýar, munyň atamsy nirde zat diýip sorapdy. O gyz amaýdan ene ütülwazyň zawsklady juma eke diýip adynam aýdyp beripdir da. Sada gyz şey dip ertirsi güni erim gelen ýok işden. Şestoý отдел var, polностью skladlary опечатать edipdirler. Hemme ýerine. Ondan sonra geldik iş saatlarda. Akasçı ertir ine şo gün olar geldiler. Bizim bilen gurrun ettiler. Ertirsine meň erimiň skladlarynyň hemmesini yapdylar. Özünem 8 mi 9 saat suwsuz, iýmitsiz 4-nji отдел var Komsomolskada şo ýerde saklapdyrlar. Soňam 3 ay sürediler. Diňe ýekece bir nämesi Gorpромторг kartoşka ene setkada kartoşka gelýär rossiýski. Şu setkalaryny tapşyranda kvitansiýany ýazyp beripdir, näme etmändir. Ay edip bileni etdiler, soň ştraf edip, zat edip, şey edip kurtuldyk. Ine şestoý отдел nähili işleýär. Ine şonu aýdaýyn diýdim, soňam ýene bir случай boldy. Aganyas Jeparyş diýip bir doktorumuz bardy. Biz bir restoranda oturýardyk. Şo ýerde bir politikadan gürrün gitdi. Ulam azajyk içenden soň diýdi, şey elnäm galdyrdy da diýdi, näme Niýazow yamanam diýdi, ýalňyş ýolda gidýär diýdi. Ýaşlarymyza iş beren ýok diýdi. Şondan ýaşlarymyz işsizlikden hem narkotika oturtdy diýdi. Biziň neslimiz gura otyr diýdi. Da sigaret içmeýän daşara gitdiler. Gördük erkeklerimiziň içinden 3 sanysy ýok. Şo ýerde biziň gapdalymyzdaky oturan stolda 4-5 sany adam otyrdy. Muzika var, dans oýnaly otyr. Şolar şo gepi spesial şu şestoý отделlaryň özüniň diňe öz işgärligi der. Her bir işçisiniň özünde tutýan 4-5 sany spesial şu toplanan adamlaryň gepini, gürrüňini eşitdirip, soň şolary şo ýerden alyp gidip podwalda gynap zat edip şu 10 gün işe gelen ýok, aýalam bilen ýok, bizem bilemiz ýok. Näme boldy, näme goýdy? İkisine ýolda düşürip goýberipdirler. Aganyas Jeparyçy alyp gidipdirler. Inha ertirsi gün hem şu alyp giden 10 günden soň goýberenlerinden soň prikazam geldi, obuz tarapdan işten atyldy adam. Bir hepde 10 gün geçer geçmez 18 mi 19 ýaşyndaky sportsmen oglana näme birinji mikroraýon bilen 3-nji mikroraýonyň arasynda bir kanal var, nohana. Şo ýerden ölügini tapdylar. Adam ine däli ýaly bolup, soňra ine ölüp gitdi şu adam. Ine şestoý отделyň edýän işlerinde. Şunu aýdaýyn diýdim. Bular hemme zatlar bardyr. O da ine kristalda işleyen ayal gyzlar bilýär. Bir ayala özüni asyp öldürdi. Birem çağası düştü. Ine bizde yatıp onun üstünde bizim bilen bir gurrun etdi. Bizim hem izimize düştüler. Ine şeydi bularda kanun, zakon diyen zat yoktu. Neymiş etse ettiler. Yurdu çeppe çevirdiler. Şunu aýdaýyn diýdim. Allah sağ olun. O sözü söhbet kardeşimize verýän.
Ýa-ni kardeşimiz belli geçdi da şu ýerde. Ministrlerden pensiýa çykan adam ýok diýip. Ol hakykat. Ol hakykatlygyny gizlän nemedem zok. Billeri wam dur pensiýa çykan adam ýok. Ýöne 6-njy addeliň öz işgärlerinden ýokary wezipesinde işläp pensiýa çykan adamlaram biz göremzok. Ýurdun içinde ýaşap şu wagtda çenni. Hem şeýle näme bardyr ne ekrana çykarýarlar ýa-ni Türkmenistan ogry nemesinde we eýeleýän wezipesinden peýdalan pul ogurlady diýip ekrana çykarýanlar. Ýöne şol çykarylýan adamlaryň tutulmagyna da şolaryň elleri bar. Ýöne şol adamlar ekrana çykarylan adamlaryň eden jezasy şu 6-njy addeliň ýani işgärleriniň eden jezasyndan yüzlerçe esse azı görünüp durda, yüzlerçe esse. Indi bular öz eden jinayatlaryny häzirki güne çenni gizläp saklajak bolýarlar. Her türlü ýol bilen. Saklawam durlar, ýa saklajak bolýarlar da saklap durlar, ýöne bundan soň başartmaýar bar. Mümkin näl. Hukman bir ýerden çykmaly bu zatlar açyga çykarwam dursun, çykararsam bundan soň diň 6-njy addel, 7-sem bar, asoba addelim bar, ýene şoňa meňzeş nemelerim bar. Hemmesen bir-birine zanjyr görnüşinde seplenip gidýär bular. Olam dogry. Ýöne ýanky aýdyşym ýalyp nemäň içinden hem halkyň içinden hem özlerine näme hyzmat etmekleri üçin adam näme diýenler, ýetişdirýänler. Ýani resmi däl ýagdaýda ýanky 10.000 nemelerini, habarlaryny getirip bermekleri üçin halkyň içinden adam ýetişdirýärler. Adam näme diýär, çekýärler öz taraplaryny. Bunam garamaýa kalk ýanky gorkyň aşagyna ýaşap gören ähli hak hukuklary elinden alynan awat däl halk buny ylgap edýär, buny ýerine ýetirýärler. Ylgap. Ulu höwes bilen oçura durup ýerine ýetirýärler. Ýani şo ýagdaýa getirýärler halky. Ýani bunyň günäkary kim günäkär buňa? Onsoň şu zatlary açyga çykarýan bolen tapagy ýok. Sen isse ýurdun içinde açyga çykar, dile getir. Isse ýurdun daşyna dile getir. Näme diýerler? Ýani biziň dilimizde goşadyrdan içinde watan dönügi diýerler. Watan dönügi ine şu zatlary açyga çykaryp dur, onuň bilen sen watan dönügi bolýanmy? Bolýan näme şu işleri eden bolsam, on näme bolýan ýurdun içinde? Şu jenaýatlar eden bolsam. Bular soraň alamaty. Özlerem şeýle bir ýüzsüzlikler görünüp durda, ýani ýüzsüz, ýani hiç adam nemeleri ýok. Şu zatlar aýdyp gürrüň berýärler bunny. Sag bolun söz berenim. Sağ olun. Sözü Fatma kardeşimize berýän. Sağ olun sözlerinize. Menem şerde şu Umida kardeşimizin aýdanlygyny goşjak biraz şu hakykatdan debat ýalaýatly Çarjy şäherinde Kastanda köçede 6-njy addel diýe ýöne ol 6-njy addel halkyň arasynda upravleniýa diýetler. Şu upravleniýanyň podwaly diýip köp gorky bilen şonuň adyny tutýan wagtlar diýýatym. Şu wagtlar men hem şu ýaly bir nemede boldum. Başımızdan geçti bizlerden bir uzaktan bir garyndaşymyzyň ogly bolan vaka bir 10 ýyl boldy. Şu 10 ýyl boldy diýende şu wagtda şu Umida kardeşimizin aýdany ýaly şu döwürler köp ablaba bolýardy. Şu narkotikň üstünde çekenleri, satýarlary alyp gitýärler şu upravleniýa. Bir garyndaşymyzyň, uzak garyndaşymyzyň ogly ýaş bolupdy. Yanlışlıkla oğurlanan telefonu satın alya şu upravleniýa alıp gitjek bolup onu köpele etdiler. Ýöne bir gecenin içinde onu çıkardılar. Sebäbi şu upravleniýanyň podwalyna giren adam çykmaýardy. Çyksaýam invalid bolup çykýardy. Bu hakykat. Ine şu biziň Türkmenistanyň içinde şu bolýan zatlar yaman köp edýän işlerde şu polisiýa işgärlerini bu upravleniýadan başga bazaryň içinde ýani büyük bazarımız var. Şu büyük bazarın içinde hemen gözümün önünde näçe sahada polisler, ovadan gelen yaşlı gelirler, yaşlı ineler olattılar, yaş gelirler olattı. Öz melleğinden alıp gelen zatlarını sattan vaxtlar olattı. Hatta şolara keldi basket yaptılar.
talançylyk etýän ýaly etýärler. Adam hatamda görmeýärler da şu gelirleri. Olara şu özünün melleýinden getiren zatdan satjak bolýardylar, ama ýanky polisler olara hiç satmaý bermeýärdiler. Sebebi örde sen satmaly del, bazarymda şarym bu, bazaryň içinde satmaly diýip köp zat etýärler. Ka wagty şu gözüm bilen görýärdim-de aýagy bilen ýanky gelirleriň öňündeki göýgenim bolar, melleýinden getiren başga zatlar bolan depip üstüne gyýryp adam hatlarynda görmün agyzyna gelenini söýerler, duýan wagtlar, eşiden wagtlar man boldy öz gözüm bilen. Bu zatlary hazır dinlep otursak, ýa-ni Repa kardeşimiz bellep geçdi. Bu zatlary ýokardan ýetýän eken, biz halk bu zatlary bilmeýärdik. Hazır eşidip otursak, ýokarda ministrler şon ýaly, ýani bu derece namusyny, mertebesini düşürip, bu derecede olary şeýle böktirip, urup, kırıp edýän bolsalar, bula hiç bu zatlara sözem yok, aklynam girer ýaly zat ýer. Eger ministerswadaky oturan adamlar şonu ýaly edýän bolsa, biz halky näme etýärler? Ýöne bu zatlary eden bilenem olar hissada zat edip bilmezler bundan soň. Sebebi halkyň gözü açyldy. Sebebi halkymız köp zatlar gördü, eşitdi, görürem duran, köp zatlary göz yetirem duran. Sebebi yarım halk yurtdaşdy. Yurtdaşdan çıkan halkın köpsünün gözü açıldı. Onun için bu zatlar olar vakti gelir hesap vermeli bolar. Hukman hasaban verer. Yöne bu zatları kim ettirip vererler? Şu yukarıdaki oturan ministerlere kim ettirgen? Ve näme için ettirgen? Şurada ulakan sorak var. Men açık diyeceklerim şulardan var. Sağ ol. Sözü Aycemal kardeşimize berýän. Salam yurtdaşlar. Şu taýda çayxanada 30 kişi barda. Häzir her kim söz alsa, her kimin 6-njy adel bilen baglanşykly bir pikiri gören, eşden, bilen zat ýa-da şaýat bolan zat ýa-da edil özü bilen bolup geçen zatlary her kimde de bardyr. Döwleti ýurdun içindekiler alamyzda, olaryň hersinde bir şu 6-njy adelle baglanşykly ýa-da şoňa menzeş urup, gyrıp, gorku salýan edaralarla baglanşykly hökman bir baglanşýan ýeri bar da, meniň diýmek, bu diýmek bolýar, bu hakykatdan hem ýurdun içinde bar, gizlin, özlerini tanıtman, ýa-da ýarym tanadyp, çala tanadyp, ýa-da dogly maksadyny tanıtman, her ýerde elini uzadyp, her kime bir dişini batyryp, zehirini pürküp bilip, arkaýyn şeýdip ýaşap ýören bir gatlak bar da. Men bilýänim, gysgaça edip aýdyp bereýin, 2002-nji ýylda 1-nji kursdadyk. Edil öz grupadaşym däl, ýöne başga fakultetden bir 4 ýaşan oglan 1-nji kursa ýaňy başlapdyk bolýan äli. 2 aý okadyk da, 4 ýaş oglan imsim ýok boldy. Şolaryň içinden 2 sans atçyslenia edildi. 3 sansam şeýle bir boynu buruk halda gelip başlady da bir 3-4 günden soň. Belki bir hepdeden soňdur. Olar ýaly oglan däldi-de. Gowadyp gözüniň oduny alypdyrlar, ýüregini çakdypdyrlar. Özüm bir 3 okuwdan, 3 universitetden, Medeni institutdan bady, Politdan, soň ýene-de Mahtumuldan şeýdip şol oglanlar bir giýje tans edilen klub bir ýerlerde sagat 11-den soň görülüpdir, diňe şoň üstünde alypdyrlar. Öz maşynlarynda bar biziň eşdenimiz şo boldy da, şo sebäpli 6-njy adel şol oglanlar aldylar. Diýjek bolýan zatym, sen ýaňy bir okuwa girdiň, okuwa giräýmege maksatda elde Türkmenistanda eýdip okuwa girýän. Girenden soňam häli 2-3 ay geçmänkä özüne göwni ýetip bir ılıma bilme özünü berse dünýäni ütketip biljek ýaşda da bir hili her zatda da özüne göwniň ýetýän ýagdaýda kan seniň gözüň oduny şeýdip alýarlar. Şolaryň ýanyna hiç kim gelip bilmedi, universitetiň territoriýasynda ýanyna adam gelip bilmeýän şolaryň. Sebäbi oň ýanyna baranym gitmeli diýip şolar ýaly gurrun aýrady da. 4-nji kursaçyn okady şolar utardy, 3 sansiýon, 2 sansym atçyslenia edildi. Diýjek bolýanym, şo ýyl 2002-nji ýylda şo edilen hereket 4-5 ýyla giden bolmaly da. 4-5 ýyllap soň bütün universitetlerdaky
Ýaş oglan gyzlaryň ýüregindäki gorkyny bir gezekde şeýdip aldyn ýa. Onsoň olar diňe gitmeli gelmeli, galstukly, ak köýnek, gara jalbar takýaly, eýlek beýlek seretmeli däl. Bir ramka bar, şo ramkaň içinden çykmaly däl. Seniň student durmuşyňam şeýdip geçmeli. Uniwersitetden, oň territoriýasyna çykandan soň şäheriň içinde de sen şolar ýaly sebäp bilýän, sen nirede geçsen geç, sen üstüňde göz bar. Seni seredip görüp ýörler. Sen sehel aýagyňa bir gyşyk bastyň, sen bir gözüň ot alnandan soň ýene-de gitjegiňi bilýän. Ana şeýdip diýmek 6-njy atdel ýa-da şolar ýaly gorky salýan edaralar bu ýurdun hemme ýerinde de bar. Ösen ýurtlarda bir göze görünüp duran erwet hereket bolsa, şo hereketiň aňyrsynda näme barlygyny eýäm köp ýyllardan bäri üstünde işläp, şo çağalykdan ýa aňyrdan gelme bir travmasynyň bardygyny atjalar-da. Häzir eýäm göze görünmeýän käbir el hereketi ýa bir ýüz mimikaň hereketiniň aňyrsynda da bir zatlar, bir travma bolup bilýär diýip şoňa çenligiden de ösen ýurtlar ýöne gynansak da bizim ýurdumyzda aç-açan, göz görtele bir mimikadan pikir edip şuşuny diýjek boldum ka diýmek gerek däl. Olar eýäm göni açyk urýalar, depýälerini çağasyn düşürüp ýören kim, kanalyň içinden tapylyp ýöreni kim, bu açyk zatlar bolup geçe. Ýöne hemmemizem öz adyma diýende seredip sesimiz çykarman gezip ýöräpdir. Ýöne beýdibem ýol almazlar diýip umyt etjen, indi her kim ýowaş-ýowaş düşünýändir. Olar kim? Ýurdun eýesi, jemgyýet, halk. Olar bir halkyň hyzmatçysy, olar hiç kimem däl. Beton goýup ýören, ana eşitdik de beton goýup ýören adamlar eken aňyrsynda bir ne bilgi bar, ne akyl bar, hiç zat ýok. Ýöne ýurda giden ýurdadam şeýdip gorky gazap salyp bilýän adamlar. Bular jenaýatdan, janawardan, trapkadan başga hiç adam däl. Şolaryň ýene-de 10-100 gatyny aýdanda da şolar şondanam agyr basýar kirleşlerde. Şutaýda boldy edeň, şu wagtlyk şular bilen gutarýan. Sağ olun. Sözü Ýeňiş kardeşimize berjek, sebäbi onuň şu wagty çäkli bolan üçin. Ýeňiş. Sağ olun. Merdan mende bir soru var. Ne şu 6-njy atdelidik, bulan edýän işlerini eşitdik. Indi bir sorum var. Şu atdeller hususy edaramy ýa-da döwletiň edarasy? Mine gaty dogry bir soru. Ýani döwlete baglymy ýa-da dälmi? Ýa-da şahsy biriniň iş ýeri. Indi döwletiň edarasydyr, dogry dälmi? Indi döwletiň edarasy bolsa, döwlet näme bilen ýöreýär? Döwlet kanunlar bilen ýöreýär. Konstitusiýa bilen, kanunlar bilen we şu kanunlaky belirlenen düzgün tertipler boýunça da iş alınıp barlýar. Her bir edarasy işleýär. Indi bularda näme ýani çykaryp bolýar şuňky edýän işlerinden? Döwletiň edarasy däl de bir hususy biriniň, şahsy biriniň işi edarasy hökmünde çykaryp bolýar. Sebäbi edýän işleri näme? Egerde döwletiň işini edýän bolsa, bu döwletiň baýama üçin, döwletiň goragy üçin, ýani döwlet hem halkdan ibaret, halklaryň içindäki ýaşaýan adamlaryň rahatlygy üçin iş alyp barmaly. Ýöne bularyň edýän iş tersine, ýani nirde bir eli pully adam bar bolsa, pul gazanýp bilýän, gazanç edip bilýän adam bar bolsa, şolary talamak. Bu diýmek näme bolýar? Ýani döwletde kanunyň ýokdugyny çykarýar, hemde ýörüýte bir hususlaşdyrylan, ýa bolmasa da aýratyn bir güç berilen bir edara bolýar-da, aýratyn bir güç berilen, ýani isleýän zadyňyzy edip bilersiňiz. Ýani hiç kim bize, ýani şu jenaýatçy toplam veya jenaýatkar hereketimizde hiç bir ýerden iş adamlarından ýa-da önümçülük adamlarından bize hiç täsir gelmesin, halkdan hiç täsir gelmesin. Siz istenlik gorkuýuňyzy, istenlik zadyňyzy halka salyp bilersiňiz diýilen manyda alınıp barlayan iş bolýar. Indi aýtjak bolýan adam, bularyň onda diýmek bar maksady.
yani döwletiň içindäki halkyň içindäki meclisten çykan ýa-da konstitusiýanyň tasdiklan kanunlaky görkezülen emeler, kanunlar, düzgün tertipler boýunça işlemeýän bolsalar diýmek halka garşy işleýärler. Manysine gelýär. Dogry manyda. Bunun halka garşy işlemeýän bolsa diýmek bular halkyň düşmanlar diýmek bolýar-da. Halk bulary eline geçen wagty istenlik radyny, istenlik bir jezasyny berip bilýärler ýa-da istenlik bir adyna goýup bolýar şulara. Şulara aýdaýyndydım. Ägerlikçe. Sağ olun. Sağ olun. Yine şu Ýeňiş kardeşimizin soran soragy gatymyhym. O kardeşler onu bellap goýup. Sözü Muhammed kardeşimize bereyim. Sağ olun. Benim aslında şu aýtjaklarym şol Ýeňiş kardeşimiň soran soragyna deňde asliyetinde. Şu taýda ýa-ni şol ýanky döwlet derejesinde belli bir guruluşlar bar, edaralar bar. Şol edaralar nämedir? Hukuk goraýyş edaralary ýa-da ýanky kanun goraýyş edaralary. Bu edaralary eýelen adamlar belli, bulan sınıfı belli, derecesi belli, bu adamların kimliği belli. Bu adamların hiç ili bir sila hormat ýa-da döwlet derejesinde bir adam diýip şo göz bilen seredilmegine hiç il münasip däl. Şol ýa-da geçdi, şol ýanky şular atyp almalymy, çapyp almalymy, näme diýip almaly bolsa, şulara bir garşylyk bir ýerinde şu Türkmenistanyň ýa-şi etrap dilýärde raýonlar bar, welaýatlar, oblastlar bar. Şo taýyndaky birja ýerinde, ýekeje ýerinde şolaryň ýüzüne urulan bir şarpyk eýam şolaryň ähli süňgüni sarsdyrýar. Sebäbi näme üçin diýsen, bular edýän işleriniň derejesini bilýärler, edýän işleriniň gerwetligini bilýärler. Ýöne bularyň mertebesi şol, derejesi şol. Hem edýän işiniň gerwetligini bilýärler, hem şonu edýärler. Sebäbi men pikirimçe şol şol adamlaryň haýsy birini alyp görüňden bir nemesi bardyr. Töwerek tanış bilişi bardyr ýa ýenet bardyr. Ýani şolaryň hiç haýsam töwereginde tanış bilişinde o wagtynda ýa-da etrafynda, raýonunda sila hormat görýän adamlar däldir men pikirimçe. Iň bir halaýan adamlaryň derejesinde şolaryň derejesi şol belli birinji bilen. Eýem edýän işleriniň agyrlygyny, edýän işleriniň ziýanyny bilýärler. Şonda da şol işe göz diýmeýärler. Näme üçin? Kiçijek behwitler üçin. Bu diýmegim näme bolýar? Şolar burnuň ucun görmeýän adamlar, ertirini görmeýän adamlar, ertirkün şolaryň nesillerine ýa-da arkasyna dogan adamlaryna mähilek bir ziýan gelip biljek edýän hereketler üçin. Şonu görmeýän adamlar ýa-da görse de şonu göz diýmeýän adamlar. Onuň üçin bulan hiç bir bir kanuny goraýa ýa-da kanun tarapyndan bir hereket edýär diýip göz bilen seredilmeli adamlar däl. Bular kiçijek. Türkmenistanyň halkynyň adam bolsa şol 2 milyon bolsun, 3 milyon bolsun. Şo halkyň nemesi bilen deňeşdirilmeli. Şolaryň hiç haýsyna şo derejedäki hiç haýsyna bir nemetçi adamlar däl. Tawatdyjy adamlar däl. Sany boýunça da bir kiçirek bir terror topara hyzmat edýärler. Aňyrsynda ors bar diýersiňiz, ýöne ortam alyp görülmede olaram sanaly adamlar. Olaram döwletiniň, ýurdunyň behwidi üçin hiç bir peýda ýok bular üçin, edýän işler üçin öz halkyna gelejegem ýok. Hemmedem jemle alanmada bir terror topar, kiçirejik bir topar. Özleriň nirde bir ýanky şol ýene bir gaýtalamaly bolýan treyapka buram şol adamçylyk derejesinde de şol ýanky hakyky öz azaby bilen beton uýup beren adamlar bardyr. Şolardan
gat pes derejedäki adamlar, hiç bir syla hormaty münasip däl adamlar, men pikirimçe şo bilen siredilmeli şol adamlara. Şonda belki bir iňadyndan bir jemgyýet hökmünde, halk hökmünde kime bağlanıp dursa, kimin buyruguna ýa-da kimin edýän hereketlerine boyun eýip dursa, men pikirimçe şoňa serediler birinji. Şonda has açyk aýdym pikirler bolarym käzi pikir edýän. Sağ olun. Tamam. Sağ olun. Sözü Miwegül kardeşimize berýän. Indi ýaňy bir ýeňiş pamoýym şu bir soragy berdi. Şolar döwletdemi paçinasiýa edýär ýa hususymy diýip ýaňyşmasam ýeňiş berdi şu soragy. Nawa. Menem şo döwürlerde şu adammy şeýle nizaşto nämedenleriniň üstünde munyň iýsini tanışlaryň üstüne iýzarladym da şo wagt şestoýa atjalyň başlygy Akmuradow Rahmetde. Ýadyma düşdi, şonu aýdyn diýdim. Soň o ýere bu ýere näme etdik, tanışlaryň üstü bilen gürleşdim. Soň biri maňa şeýle, men aýtdym, men muny muňal goýjak däl diýdim. Bardyr bularyň üstünden sereden bir diýdim. Soň Aşgabatdan bir sorap gör diýdiler. Soň Aşgabada ýörite gitdim. Gurbanow bardy, MWD-niň ministriniň adjutanty. Ady häzir ýadymdan çykan ýok. Soň onam eşidip gördüm, tejeniň ýolunda 4 oglan maşynda traktoryň aşagyna girdi diýip näme etdiler. Porandurdygyçy basandan soň olaram şoň ýaly 4 kişi öldü diýdiler. Şo diýdi, hiç uğraşma diýdi. Olara hiç sadam edip bilmeýän, anen k nam ne подчиняются diýdi. Olar pryamoy prezidenta подчиняться edýär diýdi. Ne şoň aýdan gepi вечно şoň ýaly diýdi. Şestoý atjal bize подчиняться edenok diýdi. Şu ýadyma düşdi. Soňam şu 95-98 aralygynda men toçny ýylyny bilemýok. Bir krupny убийство oldu bizde. Türkmenawatda. Sakaryň Opytny polundan Meredaga Näsik daýza diýip biri bar. Şolaryň gyzy, bir gyzy Gökbazaryň başlygynyň ikinji aýaly bolup ýaşap ýören Gövreli. O kiçi gyza myhmançylygy gelýär. Bilemok näme bolýar şo ýerde hem Gövreli aýaly öldürýärler hem näme. Zaten bir ay geçer geçmez o Meredaga bilen Näsik daýzanam ýogatdylar. Şonda şu nizaşto bir şu kiçi gyzynyň sevgilisi diýip birini bastılar. 25 ýyl bastılar şonu. Şoň aýal dogany bizde doktor, hem men joram. Şonu şestoý atjala çağırdylar. Podwala alyp girende o ýerden gelenden soň men onu tanamadym. Onuň bolşuny, titreşini men sraz gittim onuň ýanyna. Näme boldy, näme galdy diýip diýdi, o ýerde 4 sany edil döwýaly erkekler men doktor bolanma maňa diýdi, hiç bir näme etmediler diýdi. Doktorlugymy bilip durup diýdi. Hälem adamym diýdi, adam tapyp 3 saatda meni o ýerden çykardy diýdi. Az galsa men ýüregimden näme edip öljekdim diýdi. Olaryň edýän hereketler biri şu ýalaňa çolupdyr. Men seni bir zat etjek diýip. O birleram diýär, biri elimden tutan bolýar, biri näme. O podwalda kim näme etse edip ýör, orada hiç bir näme ýok diýdi. Şonda şu gürrüň berende onuň doganyna nizaşto bastılar. Doganyny sen näme üçin miliselere men erkek doganym aýalynyň ýanynda ýatdy. Menem ejemke myhmançylyga barypdym. Menem swidjetel, men doganym hiç ýere şu gece giden ýok diýip pakazania berdiň diýip şeýdip gynapdyrlar. Onuň ärem Öde Kurbanç gornos wraç bolan soň onuň hem tanış bilişleriň üstü bilen hälem 3 saatda çykaryp aldy. Ine 3 saatda nämeler o ýere giren adam diýir çykmaýam we diýdi. Şu ýadyma düşen wagtynda şunu aýdyp bereýin diýdim.
Yöne bilemok şu Akmuratov yaşayan mı yaşanok mu? Edip bilen zaten et. Şonun yüzünden bilen kristalda bir ayala öldü. Bir ayalın çağası düştü. Birinem psikdispanserda 12 gün mü 15 gün yatıp çıktı. Kellesine urup ayallar. O yerde tolka ayallar işliyatta. Şunu aytayın dedim. O möhüm maglumatlar. Bular ine bizim Ne yurdun içinin Akmuratov'dan guruluşunu soň düşünmek için. Ziyadullah deyip biri oldu. Stoyadzalın başlığı. Familyasının yadımda yok. Adı Ziyadullah. Häziram Aşgabatda gaz uğrundan bir zatın başlığı diýdiler. Türkiýem gelip gidýämiş. Aha. Bu maglumatlaryň hemmesi hem gatty möhüm peýdaly. Türkmenistanyň içiniň guruluşynyň nähilligine şu daýlardan akly ýetirip bolýar. Soň bu zatlara o näme üçin bar? O näme üçin beýle işleýär? Yani kıyada bu döwletiň kimi dälmi diýilen soraw bilen bagdaşdyrsak, o döwletinki. Döwletim şu işler edýän bolsa, näme maksat bilen edilýär? Soň buna döwlet diýip bolýarmy? Diýilen gatykän sorawlar çykýar. Ama men sözü Halmurat kardeşimize vereyim. Sağ olun kardeşler, bu katır vacip zadın üstüne durup geçýärse. Bu kanlı saka diýip aýsagam boljak şu 6-njy adel Türkmenistanyna alyp baran jenayetçilik işleri barada. Bir günne dören zatlar ýani Ögül kardeşime doğru geçti şol ýerde urdan bardy şol taýda o eser ýykylan öwrüne dip. Ol eser ýykylan öwründe ol Niyaz 1985-nji ýylda geldi ama başta ýadyny ýa-ni 85-nji ýylyň ýadyny Sowet ministriniň başlygy ýa şu günki dil bilen aýsak premier ministr bolup uğradyly Moskwadan bärik aýalynyň kömegi bilen. Sonra da dekabrda da Muhammed Nazar Gapurov işini näip oň ornuny Niýazy Türkmenistanyň Kompartiýasynyň birinji sekretary edip goýdy. Şondan bäri Niýaz öz tiýasy garşydaşlaryny 6-njy addeýalyň jellatlarynyň eli bilen ýöwedip başlady. Onuna ýurda baramyzda hemmejigin fakatly bilen çykaryp berdi. Onuň birinji pidasy familiýasy Şumal dilimiň ujuny ol marada şäher Kompartiýa şäher komitetining başlygy akylly şeýle adam o şol mar toprağyna sylanýan eken şo ilkinji nowatda şol şoň meselesi Niýaz bilen birle oturda Moskwada kim ýolbaşçy bolmaly ýaly o jine şonu Niýaz sonra şonu şeýdip aralýar muny kabinetine atyp öldürýär. Sonra edil şolar ýaly terdede ýanky Göktepe'niň raýon komitetiniň Kompartiýanyň başlygy onuň raykomuň başlygyny onuň bilen kabinetine Niýazyň uradan adam zaty öldürýär. Şolum hemmejigin gurnan soň 90-njy ýylda meni şolum hemmejigin gurnan ene 6-njy adel. Bulara görkezme berýänim ýa Gül kardeşime dogry aýtdy. Göni Niýazyň özünden gelýär. Niýaz kime görkezmän berýär? Ol 6-njy adele görkezmän özü berene. Oň elinde ýa-ni emesi bar. Jan Penakary, Akmurat Recep. Şoň sebäbin etdi. Ol ýöne o döwür siýasy garşydaşlaryny şeýdip öldürýärdi Niýaz. Soňra ýanky narkobiznes başlanyny ene şo taýda ýanky Göpa kardeşimiň aýdan narkotikalym döredildi. Bilen näme üçin döredildi? Narkotikan garşysyny görüşmek üçin näle şo narkotikany hökümetden ursat almazdan satyan adamları tutmak için ene alyp baran işler. O narkotikal. Narkotikal 2008-nji 9-njy ýyllardan soň öz güýjüni gaçyrdy. Näme üçin? Türkmenistanyň terek sowdasy aýryldy. Ýöne oň ornuny Gurbangulyň ýegerleri getirip tramadol sowdasyny sokdular. O biznesem o ýegerleriň eline bolandan soň onuň narkotikal onuň garşysyna gidip biljekler. Şoň üçin narkotikalyň bitirýän goşam ýok, edýän işem ýok. Indi 6-njy addele dolanyp gelsek 6-njy addel Türkmenistanyň içeri işler ministrliginde
jelladın rolunu yerine yetirip gelen, şu güneşeli yetirip oturan adlar. Olar öğresi giyin de Niyaz'ın döwründe başta ursat berli de adamlar ana nädip baýasanız baýan ana işlen ana gazanyň dip. Onsoň yalan sözüne ınanan adamlar bu. Oşulşup dogan garynaz dost ýar bilen ýanky berge kardy kowalap bizne sorup başladylar uludan keçiden. Ene şular hemmejigini Niyaz'ın döwründe edil toplu semreden ýaly soňa mene tutup obralyny aýsak damaga şalyny altyncı atdy. Ene oňa da görkezme bölen köşkden. Sen bir düzgün bir ruhsat olardan hiç taat etmeli. Al esasanam Niyaz şol garşy duran adamlar şolaryň dogan garynasy iýlen çalany obada şykim bolaýsyn. Ene şey dip ýatyrdylar birinciden. Ikinciden ne sonra altyncı atdy näme geçdi? Gurban Gulyň döwründe enne ähli Türkmenistan ähli puwdagynaky düşüňli ýerleri, ähli biznesi öz tohumy öz arana paýlaş. Şunkun döwlet eýçiligine duran zat ýok, ady döwletiňkidir, ýöne eýesi Gurban Gulyň tohumy. Ýegeni, dolany, doganoglyny, kim bolaýsa tapawdy ýok mene. Olar känim. Ene öz aralyny ýa paýlaşylan. Diýmek 6-njy addäle Niýazyň döwründäki ýaly isleýän adamsyny tutup, isleýän adamsyny jazalanyp oň elinäki emlegini alyp bilener. Sebäp ol emlekler hemmesi eýem ýegerleriniň elinde. Bular näme diýär şunkun? Bular diňe şu ýegerleriň berýän görkezmesi esasyny isleýän adamy ene addäle çagyryp şu taýda urup ýenjip gerek bolsa türme bolsa gerek bolsa cesedin kanala çykarýar. Ine şoň üçin şu taýda jogap kardeşimiň beren soru döwletiň veya bir haýsy eme edarede degişli bir 6-njy addy. İş ýerinde kanun boýunça bular aýlygyny döwletden alýar. Emma faktiski durmuşda edýän işi bular bir ÇBK var, Wagner Orsiýetiniňki jellatlar puluny hakana tutma. Ene bular şol jellatyň roluny ýerine ýetirýär. Meselem ýegerler haýsam bolsa biriniň görkezmegeli ay plan adamana plan ogda 40 hektar ýa 100 hektar ýer bar şonu elinden almalysa ene gidip şonu höwes bilen ýerine ýetirýär. Ene bular ýumuşaglyny şol Gurban Gulyň tohumynyň elindäki ýa-da töweregindäki jenayetkar toparyn. Ondan ýene de bir aýtmaly zat bar da bir geçen 30 ýyl diýilen zat gaty ullukan ömür. Bir är ömründen ýarsy. Şu 30 ýyl Ankyňyň 80-nji ýyl häkimet başyna geldi. 35-37 ýyl bolup barýar. Şondan bäri şu 6-njy addäliň tutan, basan, ýok eden adamlarynyň sany türmelerden çykaryp 100 miňlerden geçýär. Siz pikir berin. Şunça ýylly näçe miňläp peril adamlar basyl olanlar. Şularyň hemmesi içine 100% bolmasa da 80 götürmi. Ene şu 6-njy addäliň yalan, düzen, yonkan, yalan, töhmet jenayetleriniň esasyna adamlar ýok edildi. Ya tutully, ya basylly, ya emleksiz galdy. 10 miňlerçe ownuk, iri, orta grup, ýa-ni türkmen, ýa-ni biznesmenler diýip aýdýarlar, ýoksa biznes bilen deňeşdirerler bol. Telekeçileri ene mülksiz, malsyz, ýurtsyz, öýsiz, udarsyz galdy. Ýa-da janyny düşürler aldylar. Ene 6-njy addel diýil ýani ne edip oturan işi ýa jenaýety şundan bar. Ene ýankaýdysymyz ýaly egerde o islenlik ýa-ni biznesmen bolsun, ýa lukman bolsun, ýa da student bolsun, farky ýok. Şu tutulan adamlaryň üstü bilen olaryň maşgalar zalaryny, doganlaryny aşyny, işgär kardeşlerini, gulluk doşlaryny şu adamlar tanıyan, bilýän, eşden esmedik hemmejigini kalbyny gorky duýgusyny salmak üçin şular göz edip ýygnaýarlarym, urýarlarym, ýenşiýärlerim türmeleri de dykka ýa-şo taýdan jesedini çykarýar, ýa ähli mal mülk elinden alýar bol. Onuň hemme kişi üçin owaňky çetirne şol adam tutulan bolsa, o çetirne ýaşap oturanyň ene ballary eme diýär, sızlaýar. Ha, onu şey edipdirler, barman görünmen, golaşman, ene şol men genimdäki ýigitleri şolaryň en atasynyň diýeni şon üçin.
Hani planyny atyp onu beýtdirmeni tutdurar barmaň diýip öz çağını goraýatmyka diýär. Habary ýok, öz çağının meýletin gulçuluga sebäp bar ederliginden. Şonam şuun kun ene de Gurbanguly öz şol ýegerleri şo öz bir kanun hakimiyetini golasyny saklamak üçin ene halkyň depesine 6-njy addylyň eli bilen şänip döwýärler. Ene gysgaça aýtsam ene şundan ibaret. Sag bolun. Ýa-da Halmurad aga ýa adyny bilmedik adamlaryň adyny aýdyn. Birinji sekretary Bary Garkomynyň Akbarat Weliýew diýär. Sag bol ene hakyky düşdüň üstünden. Ýakynan tanýan, o dostluk, o gatnaşýadyk, şolar ýaly bolan. Onuň eýleki Gökdepäň nemesi Altyýew bolmaly kanýan ýalgyşmadan. Ya Alt Muhammedow bolmaly, ya Altyýew bolmaly. Doğru. Aslında şu Weliýew men gatgo William Serpon garynnaşlarynyň maňa şolar ýaly haýyş geldi de dokumentlerini dağıtlarım. Men Aşgabatda kam. Ene şolar ýaly ine eden Niýazow diýip. Şeň tapara ene şolar ýaly bol. Men bilemden aýdýan. Alt Muhammedow ne şu ýatyma düşdi. Alt Muhammedow ogly Mintel goldyr. Biz bilen işleýärdi. Programda. Sağ ol Satara. O. Bağışla ara ayırıp demetdim bolýanydy. Ýok, asy dogry maglumat gerek. Sağ ol. Aşağı gitmäken demedeliydim. Şu Akbarat Weliýewiň garnaşlary bardyr, tanış bilişleri bardyr. Näşolarym söz aýtmadylar. O Alt Muhammedowlar gaty köpürdirler. Bularym hiç sesini çıkaran ok. O 5 manat kazandılar. Ondan kıra çekildiler. Bularym kayak barnama ýydylar. Onda da şeyler ýakdym Türkmenmi. Bolýar bağışlan. Dara aýyrdym men. Howay wagtymyzam daralýa. Beýska sözleriň içinde jemleseňiz gowar. Soň jemlers bugünlükçe ýygnagymyza. Sözü Umida kardeşimize berýän. Sağ olun. Äzir şöyle maglumatlar, faktlar aýdylyp geçse de menem şu birini aýdyp geçin. Maşgalamyzyň uzak bir tanışymız. Çerjewiň Birleşik Obasında öňkü ady Halturin, äzirki Birleşik Obasyndan Roziýew Halmurat dep tanydığımız vardı. 6-njy atdylda işleýärdi. Niýazow töründe pakuşeni bolan wagty özüniň öýünde malhanasynda asyly bulundy, tapyldy. Onu bilmeýän özümü asty ýa-da birimi asty, şunyň ölümi sır bolup kaldy. Hiç kim araşdyrmadan, sormadan böyle korktularmy maşgalasy bilmeýän. Şuň ýaly sır bolup kaldy. Şunu aýdyn dedim, ýa adla familiýasy aýdyldy. Ama bildiğime göre on at adamdı o. Hiçbir nemesi yoktu onun. Sağ olun. Sözüm cemledim. Sağ olun. Sözü Selçuk kardeşimize berýän. Sağ olun sözlerime. Şu 6-njy addyl barada aýdara goýarak gurrunkan da ýöne öz bildiklerimi borup gysgarak tutup Şu biziň tananan şu jenaýetkarda gorun bir ulu şahamşat diýip tanaýanlar. Men özüm şu 6-njy addyl bir ýurt içinde gowatlaram ýok şular muhammara del diýip tutýarlar, kirliler diýerler. Aýy şondan bilip bolýar da şular gowat dellerini. Oson şu yetimlerden düzülen ýene bir bölümler var. Şu ýurt içinde şu adamlar tanamaýar, üstü baş kir, o şort ýüklü, kepgar aglar saklaşly. Nirde adamlaryň üşen ýerlerinde şu şekilde görmek bolýar. Şunday adamlar bir osamaýanda şu näme gep burun barka diýip ýesirgen görler. Bulardan şu ýaş oglanlaryň sypatynda däl, istenip ýaşda da bolup biler. Her gille taksistlerin içinde de görüp bolýar. Men özüm taksist bolandan, taksist bolup işledimde on bir ýeriň tanýar da taksistler bir näçe şoňa taksistler gelýär bilýär da adam bir ýerine aýtdylar şeýle o adam bilen. Garajdan formada gelip görünler ama
Odan şu neme bir tanıyan adamlarning şular bilen yüzleşen nemelerini, gep gurrunlaryny eşitse, özi neme dükany ördük gören adam onda şonu mende addyra çağırlar diýdi. Şo kabinetine bardym monda şo boğmuş sıfatına gelip görüp gören adam diýdi. Geýnuli, üstbaşy, kostümjarly, barşyk oturuyor onda diýdi. Şo muslim selip özüň şo 6-njy addelden tanıştyryp şo zaprojet başlaýar diýdi. Şuňa nemeler bar. Özlerem şoňa bir wulast berilmese oňal gurulma haklary ýok diýdi. Gatar kaýyn gurulýar amala bir iş asanýar. Şo 5 manat almagyň nemesinde degini eýem gepurşlaryndan bilip bolýar diýdi. Ne o näme dedi eýle beýle sen dükanyna şuňar powat görlerdi. Ýa men o jenaýat edem. Jenaýat etdi o sen jenaýat edem o tipini çağıramy lazım diýip şuňa öýlerini bir janyna degen sözleri bar dedi. Bu gramatly adamlar olaýjak gelip ýöne şuňa da eşdeňdi. Oňa neme özlerem men bir neme aýdynda şu garryala 3 tane ýaşlylar gitdim ziyaret oňa. Şo taýda garryalary bir oglan aýtdy, bilýärmiz siň oğuldaşyňyz ma diýdim, marly olaňsyň tanýan diýdim. Ýakynda göçüp geldi diýär, daşowy işläpdirdi. Şo şestoýdyň başly bolup işden kowulan telewizorda da görkezdiler zat diýdi. Ozaň ýaşy ýandaky ýaşly aýtdy, ýa gömesen oňa oğuldaşyň ýüzüni babaly görsin diýdi. Şu adamlar halany opşum şolaryň bolşlaryny var. Kirli şuňalak işleri var, hapa. Ýene parafor, ýene 5 manat diýip adamlaryň şuňalak gözlerini ýarama tarapdan görkezdiler. Başga da oğullar aýtdy da şu adderlerine çağırýarlar. Şu janyna degmeýän sözler aýtýarlar diýdi. Ay durmuş däl, o durmuş diýerler näme diýip şuňalak öldüri diňe şo 5 manyň orunda. Ýa-da şuňa sen de jenaýat etdiň diýende o sen tutuldyň diýerdi. Jenaýat etdiň diýip basamlyk tutuldyň diýip basýarsyp diýip şuňalak sözler aýtdylar diýdi. O jenaýat diýip etgen amy diýdi. Et ýöne tutulmada näme diýip şuňalak sözler aýtdylar diýdi. Şulara şu näme uly jeza berilýän bolsa şulara bir setinde hökman goýmaly diýip düşünýärmen. Pikirim de. Ýoglaşlarda näme watandaşlarymyň kardeşleriň pikirlerinden bilip bolýar da. Hemme kişiň pikiri şuňalak diýip düşünýärmen özüm. Şulara näme jeza berilýän, uly jeza berilýänse şular şoňa gatmyna diýip. Hakykatdan şular jenaýat çekmeli, sorawy galdyrmandan diýip düşünýärm. Aýşaklarym şular sag bolun. Sağ olun. Soňky 2 kişiye söz berýän, şonuň bilen bugünlükçe jemleýäs we soňky raşizm meselesi boýunça ýygnaşýağymyz 8-nji ýygnakda dowam ederiz. O sözü Miwe kardeşime berýän. Şu ýadyma düşende aýdyn, Курбанов Батыр Какабаевич'ti. Şu они прямо подчиняются президенту uğraşma diýip aýdan. Şu poran durduğu için adjutantı diýdiler şu adamı. Men şu ýere bardym da arza ýazyp, men şu stoýajalyň üstünden arza ýazjak, men ärimin nämesini meni izarlap barmaga näme haklar bar diýip uğraşma diýdiler. Bu bir, ikinciden şu
Ýan Halmyradagy aýdyp geçdi, menem şu ýere bir zat goşjak bolýanda. Näme diýdi? Yegenleriň aýtanyny edýärler diýip, ine ýadyňyzlarda bolsa olimpiada boldy. Dewapda Irmak magazin bardy. Haladilnik, zat, mebel satylýan. Şu ýerde öňler türkler, ilk türkler açdylar. Soň türkler giden wagtynda şu elinde işlän, sir süpür edip, uborşça bolup işläp biren Akmurat diýen bir oglany aldylar. Şoňa hem inandylar da hemme zat şoň adyna berdiler. O işläp şu ýerde satyp pullary ugradyp durup şey edip şu näçe ýyldan bäri işläp ýördi. Ine şoňa nalog goýuldy. Şestoý atdel gelip nalog goýup alyp gidýär. Ýankyny nalogu men töläp biljek däl, meniň zatlarym däl, menem şu ýerden 5-10 manat işläp maşgalamy sürýänse muny terrorist diýip näme, ine bärde näme diýerler? Terrorist däl-de o dagda ýörep näme halka karşı çagalar oglap ýören näme diýe dilimiň uçunda ýadymdan çykdy. Kemine sen aýt. Eşkıya. O şu ene şolara koşulup Türkiýe gatnap bu mebel alyp gidýär. Ine şoň ýaly diýip şu näme bilen statiýa bilen ona näme etdiler. Bastılar. Bir ýyl ýatyp, soň şu ýerdäki türkler pul tolap şol toplap özleriniň aýdanyny soňam şo magazinam satdyryp rasprodaja edip hemme bar zadyny öýüne hem satyp şoň bir ýylda alyp çykdylar. Soňam inha İliç kolhozyň Moskwa участогuna İsmail diýip bir oglan bardy. Şoň ejesini 12 gün podwalda tutdy şestoý atdel. Munyň 2 magazini bardy Aşgabatda. Biri stroy material, biri hem zapçasy. Ular şo dünýä bazardan toplanan pullaryny toplap, dünýä bazar ýapylandan soň Aşgabatdan 2 magazin alypdylar. Da şo ýerde işläp ýörendiler. Ine 12 günde ahyry hemme zadyny elinden sirip, süpürüp aldylar da soň sonany çykardylar. Sonany ýanynam gitdim men gepleşmäne. Şonda baranymda sebäp meniň adamyň klassdaşy. Şu ýok azar bermediler diýdi. Naharman berip durdular, çaýman berip durdular. Oglyň gitjek ýeri ýok, puly getirer şo wagty çykarsyň gelneje diýip şey edip gürleşdiler diýdiler. Olar bildiler da što ogly aýdandyr da hemme zadym bereme eneme toka dokunmaňlar. Ben bir pullary toplap, bu zatlarymy sataýyn diýip 12 gün geçdi. 12 günde çykaryp aldy şo. Ne ýadyma düşende şunu aýdaýyn diýdim. Allah sağ olun. O Muhammed kardeşimize veriyen sözü. Yok, sağ olun. Indi şu taýda näçe canly şaýady bolan ýagdaýlaryny aýdyp berdiler ýurtdaşlarymyz. Şu taýda biz kim bilen garşy-garşa ýa-da biziň öňümizde ýankyýaly bize täsir berip duran ýa-da dünýäniň köp döwletlerinden şuňky derejede ýyga galdyrmana sebäp bolup duran aslında şu wagtky terror rejimi, terror toparyň esasy nemeleri var, aýaklary var. Şu aýaklary bolmadan terror rejim aslında hiç zady güýji ýok. Sebäbi o taýda esasy şu zatlaryň düýp sebäbi bolup duran adamlar aslında tanalyjy adamlar hemem olaryň aslında şu buyrugyny hiç kim ýerine ýetirmese bular hiç zat. Bular barlygam bilinjekler. Ýok bolup gitjek adamlar özlerinden ýa-da hakykatlaryň ýakasyndan tutup hakyky bir adyl suwdyň öňüne çykarylyp hasap soraljak adamlar. Ýani bular aýaklary bar, hyzmatkarlary bar. Esas şular şu neçeli 30 ýylyň dowamında, 100 ýylyň dowamında şular esas sebäpler bolýar. Şolaryň özlerinden ümmeter, olaryň özüni bir san hökmünde alyp görende hiç bir güýji ýok bolar. Ýani şoň buyrugyny ýerine ýetirýän adamlar kiçijek behbitler üçin halka jemgyýete getirýän diýarlaryny ölçäp biljek derejede akyllarym ýok. Şu derejedäki adamlaryň özlerinde-de ýankyýaly mertlik, mertebe diýilýän hiç zat ýok. Şunu ýöne biziň mertebeli, mert halkymyz bar. İçine atyp beren köp zady.
Şular men pikirimçe esasy seslenmeli, öňe çykmaly, sesini çykarmaly, hakykatlar aýtmaly. Ene şu wagt mundan öňki ýanaşyklarymyzda da şu wagt kene şu günkü ýanaşygymyzda da bir giden atlar aýdylsa, bular bir kiçiräçik bir bölegi, baty kiçik bir bölegi. Häzir şonu bilip sesini çykarman, belki şu çykyşlarga dinleýän ildeşlerimiz imkanda, men pikirimçe şolaryň ýyda galmaly däl. Ya benim şol aýdylýan zatlary bir möhüm zat, önemsiz zat diýip pikir etmeliler. Her bir aýdylýan söz, her bir berilýän ad, gator möhüm zat, gator önemli zat. Şular biziň häzirki gurulmuşlygymyz, çykyşlarymyz ýa-da ýa-da aýdylýan atlar şu wagtky terror rejimiň aýaklaryny döwýändir ýeke-ýeke. Belki bir barja aýagyny aýdýardyr, muň aýagyndan ýa-ni şu beýleki ýüz aýagyna da täsir ýetirýändir. Şondan hökmen habarlary bolsun. Şonu aýtjakdym. Sag bolun. Sağ olun. İlk son bolan Aman kardeşimize söz berýän. Sesim eleme. Yankı bulan eden zatları şu an getirilen gurrumlar, yankı saparağın aytışıyarı, dille gulok. Yine köpte yankı bulan eden zatları. Bulara, men öz pikirim, bulara yankı atıl fuq diýilen zat yok, görün ýerinde. Solomaz, solom bulan yankı. Çağlar water. Şolardan hem hasap sorumlu değil. Baştan bulan nesillerine biz kaçın şunları değil. Sağ olun. Kardeşler, bugünlükçe Raşizm ve 6. atdel yani 6. müdürlük diýdi Vefa kardeşimiz. Şu temanın üstünde durduk. Gaty gorkunç bir ýagdaý. Türkmenistan 30 ýyldan bäri şu görnüşde ýa-ni garaşsyzlyk adasyny şu durmuşda ýaşap ýör. Bunu pikirlenmeli. Bu zatlaryň gurrumny etmegimiziň sebebi bir garşysyna bir iş görkezmekçi bolýas netijede. Şonuň üçin edýäs, şonu ýadyňyzdan çykarma. Hemmäniň pikiri möhümdir, dogry bolsun, ýalňyş bolsun, pikirler aýdylmalydyr. Ve hakyky fakt diýilen bir neme bar-da. Fakt diýmek ýaşalan bir ýagdaý. Şonuň gurrumny etmemiz gerekdi. Şonuň gurrumny edenden soň bunyň üstüne her türlü pikir aýdyp bolar. Ýalňyşam bolup biler, dogram bolup biler. Öňe aýdylmalydyr. Sağ olun. Gatnaşanyňyz üçin, söz alanymyz üçin, dinlänimiz üçin.